Ortasynda bir kamera, aşagynda bir kamerasy bar. 360 dereje aýlanyp, iki taraplaýyn sesi bolup, datçik dwiženiýasy bar. Hormatly müşderiler, hormatly TikTok söýüjiler, hormatly ýurt daşyndaky watandaşlarymyz. Bugünkü etjek obzorymyz dostlar dörtdeli komplekt bolup gider. Bu dörtdeli komplektimiziň aýratynlygy bezprovodnoý kamera bolýar. Bezprovodnyý diýende ine şuny ýaly özünde antençileri bar. Antençileriň hasabyna ine şuny ýaly Tüýnürinde-de her haýsynda anteni bar. Şu anteniň hasabyna 30 metr, 25 metr aralykdaky obzor düşüp biler. Dörteli komplektiň kamerasynyň aýratynlygy her neme şu bir kamerasynda ýokarsynda bir kamera, aşagynda bir kamerasy bar. 360 dereje aýlanyp, iki taraplaýyn sesi bolup, datçik dwiženiýasy bar. Her bir kamerasynyň ýagtylygy oňatdyr dostlar. Adam ýok ýerinde infrakrasnyý swet ýanyp dur. Adam gelende led çyralaryny ýakýar dostlar. Iki taraplaýyn ses ýaňky aýdan ýaly sesem ýazar. Sesi otdelny çipem dakyp bolýar dostlar. Bu komplektimizde 4 sany kamerasy 4 sany kamerasy, 5 žestkiý diski, tüýnüri. Her kameranyň ýanyna otdelny blok pitaniýasy, ine şuny ýaly her kameranyň ýanyna otdelny rozetkasy sowgatdyr dostlar. Siz diňe gapdalyndan otdelny tok kabel alsaňyz boldy dostlar. Şäher içine Seýdiden tä Sakara çenli Saýadyň sentrine çenli gapdalyndan diňe kabel alaýmaly. Etrap daşyna bar, gapdalyndan ýol puly üçin taksi puluny alýas dostlar. Ýöne şo ustanowka hyzmaty, 4 sany kameraňyz, her kameranyň ýanyna blok pitaniýasy hemme zady bilen 3 megapiksel kamera bolup, daşary ýurtda islän ýeriňizden, islän döwletiňizden görmek mümkinçiligi bar dostlar. Geliň bu aýratynlygy görkezip geçeli. Ýene şuny ýaly PTZ kamerasy bar. Alyşyny Obzor edip geçeýin dostlar. Ine PTZ kamerasynyň alýan obzory dostlar. Ine alyş arasy hiç hili ýagdaý kemçiligi ýok. 360 gradus aýlap görüp bilýäňiz dostlar. Alyşyny görkezip geçdim dostlar. Sizden diňe meň wideolaryma laýk basmak, repost edip kommentere belläp geçmek ýatdan çykmasyn.